Assalamu alaikum. Merhaba vatandaşlar, edi değilleşler. YouTube kanalımın agdyr dinleyijileri. Ne bu nesibedenden geçilen we gepleşigimizin täze sanyny hormat bilen Mar welaýatymyzda, Mar şäherimizde bir näçe haýyş eden dostlar aýratynam testirleri nazarda tutsak 1273 tany testirler geldi. Şo mehman çağıraýyn, dip menem hormat bilen o mehman çağırmadym-da o mehmanyň ismini aýtdym. Elbetde Mar şäherinde Nescafe kafeýny, restoranyny biziň meşhur aýdymçymyz, siziň haýyş eden aýdymçymyz Batyr Muhammedow. Hemen galamayın. Hoş gördük. Abi näle ýagdaýlar? Ýagdaýlar ne? Garny ağaçyň ýagdaýda. Hawa demne şu gelip durşumyz, awa numara nesibedenden Nescafe'ň agdyr işlerler tugulamy öňümizde. Awa daftyram edenen närdiniz? Kuşluk wagty geldik de. Kuşluk diýil ýa-da. Şoň üçin bu näme arkaň bir çaý çöre goýup oturup bir dörejilik gurruňy aýratynam siziň geçen ýoluňyz. Bale. Açyk başgarak formatda bolsa da. Hawa arkaň bir bismillah deli bir mümkin bolsa ilki bir onu häzir gepleşip duýamam bir kebaplarny bir göreli. Bismillahirrahmanirrahim. Ähwan tomaşaçylar hergede gepleşden ýa öňi biçýäs ýa soňy biçýäs. Ondan soň Men aýtdym, çörek ýerle soň ýa-da lidorin goşdyn. Çörek ýemek aýplatdyr, çörek oturan ýerimde ýady berin. Ýa-da etçe bir gep burrun dämi? Hawa dary dörejilik gurrun da. Çaý başynda, nahar başynda gurrun etmek türkmen aga. Muman öz ýagdaýlaryň näle? Gowy Hudaýa şükür. Çağlar, Hudaýa şükür. öýler. Halkymyz gollaýa, dinleýä adamlar Hudaýa şükür. Toýup ýat gelýär, çağaşyklarymyz, janlar, ta mektebe saje etip gelýärler, çağlar bana. Batyr, Hudaýa şükür gowy. sözüňem bölen men gepleşiň başynda näçinji ýyl dogullugyň ýerde dogullugy zatlara gerek gel. Öňkü gepleşiklerde tomaşaçylar siz bilen tanışdyň bir näçe dan kardeşimiň gepleşiklerine çykdyňyz da, dogry dämi? Hawa. Bir bismillah diýelim, onu dowam ediber. Bismillahirrahmanirrahim. Gaýtmakam bir agalamyň biri goşýat maňa berdi. Barsaň mara barsaň diýip. Maňa uratdylarmy şo? Ýok, sen uradan oklar özüne çaraja goýup duran, reskesiz ýazyp durmaz, aýryp durar. Onu näme berdi maňa onu? Barsaň mara. Benim näme üçin Mar welaýatymy tarip edip ýazdyň diýdi. Gonç men Maryny açyl çöreğniydim diýdi. İşlak gaýtdym, dostumma, kardeşlimma, kursdaşlymma, eňneşlimma, men şu ýen duzmyň hormatyna ýazdym şonu diýdi. Beýle. Gepleşiň başynda okap berdiňi okap bereýin. Näme görýär? Nämeden aşaly otyp? Hawa, sen ýene men aýdym etjek diýerdin. Yo, men diýdim, özüm diýdim ben. Men aýyrdım diýdi göni. Ýa diýdim maňa. Ýöne after adym bellek geçmän haýyş etdim, adym bellek geçmedi. Indi ýöriýär agam bir haýyş edip goşgudy, şunu diýdi, mara düşerdiň kim bilen gepleşik etseň meni Batyr bilen diýdim. Batyr özüm ýazdy şunu diýdi, menen aýyrdım diýdi. Öz okuşma göwnüm etmedi diýdi. Şoň üçin aýtdym men. Agamjan ene okuyandyr. Mara barsaň. Adim merwi galasy bar, mert erleriň penasy bar, dille watan senasy bar, mara barsaň mara. Adamlar Türkanadyr, gara zähmetli berkänidir, mert erleriň mekanydyr, barsaň mara barsaň. Şorta sözlüň usatlary, halal etlen gassapları, görsen kudret köp zatları, mara barsaň mara. Mehman barsaň üýşer bary, bolarsyň sen intizary, sayrar, munna, dutar tary, mara barsaň mara. Mukaddesdir topragy bar, güýze sary yapragy bar,
mert yigitlerin kukuragi var. Mara barsam mara. Ine mehriban din anlamında değildi yaştaydı. Gelin ýeri üýtgeşikdir, kadim yurtdur, köşüklüdür. Howasy var, müsüklüdür. Mara barsam mara. Eğer yigitler bürgüt ýaly, her sözleri çözgüt ýaly, geçen ýoluň ýazgyt ýaly, mara barsam mara. Ýazylan çyzsatyny aýdan after haýyş etdi. 30 nollar 2026 saat 11:23. Yan yakın yaptı. Owa. Ondan sonra men goşgyny beren güni maňa birine berdi. Birine berdi, son oka goýup durýardy, aýdydy, men oňurmadym dedi, son aýyrdym dedi. Oňa senden batyr ýazdy maňa dedi. Eger de son batyr aýdym aýtsak dedi, soňuşyň arkaň bere uruzat dedi. Ne tip orada? Yine bir daha deyip bilýär, tutaydy, afterdan men soradym, mara gelseňem diýip bilýär, mara barsaňam diýip bilýär. O ilki bara başyny gel, mara barsaň diýen ha. Doğrudan men mara geldim diýmel bolýan. Hawa mara in ýol sen ýöne var, ini men mara gelsem diýip başyny başladym gerek. Hawa, ini gidip barýakam mara barsaň diýip başlaýan ha, gidip barýakam mara gelseň diýip guturdym laýyk bolýar. Amsan ömrüňi dok görsin after. Sağ ol. Allah razı olsun. Sen tanıyan onu? Şeyleme. Hawa tanıyan. Hem Marayın halkının adından köp savaşını edeceğiz. Men ýaňşy kebaby ýerde agam bar görse ýadyma düşdi. Men aslında soňra okuzokdum onu. Nescafe, kafe açılan onu yaşıl olarak kollu olan barıncı baştaşı lületülen sular meşhur ol. Liberde var, tomaşaçylarda şeyler köde çıkmagy mümkin. Gonzalanyna dar. Nememe katriklam edýäňi borin bir heli kat hormat etdilermi diýilen sonra öýde çıkmagy mümkin. Ýok. Hormat edýärler, sag bolsunlar. Herge de gitmesk ýazady, ýazmaly umuman gelse şu giň gujak bilen garşylýar. Canlar sag bolsun. Katriklam oňar gelin üne zat. Ýa gelin zat diýip oňa zat diýen nädir? Gelin zat diýip Umuman umuman doýduň hormatyna dogry aýtbary. Indi batyr. Men ýeki zat gyzykdandyr ýa. Men maşgalaňyz barada, nirde dogulluňy ona sonra berjekkä. Bar ol. Tomaşaçylar iskin gyzyklansa, ýok hepslerine bar. Hemme adam aýdyp geçýär jota. Siz isatı da siz näme maksat bilen aýdym aýtdyňyz? Näme üçin aýdymy saýladyňyz? Näme? Men hakykatdan hem gowy soraw näme show business diýilýär. Business hökmünde giren adamlardan dälmen aýdyma. Men aýdym bolmasa ýaşap bilemok. Aýtmasam ýaşap bilemok. Maňa toýa gitmek, nesibämde, maňlymda ýok bolan bolsa-da eger. Toýa sahna çykmak, halk gollamak bolsa-da, men şonu da aýdym aýdardym. Aýdym meniň ykbalym diýip bir gowy söz bar. Hakykam aýdym meniň ykbalym. Men başga ýerden çağalym eklerdim. Şeýle şu dora berjek bolar. Ýöne aýdym goýmaýardy. Ýöne Allah jany netip etipdir. Söýýän kärimden eklenjemem şondan bolmak. Ol her bir adama netip etýän adam däl. Öz söýýän kärinen eklenjetmek. Her kime netip eden ok. Onu ullokan bag diýip hasap etýän. Hem söýýän işiň etýän, hem şol işiňden hem çöreği yan çağalan etden ol gatullokan. Bir ullokan bagtyň bir diýe öýüňden işe, iş ýerinden öýüňe howluk bok. İki tarafa da howluk gitmek. Käbir adam işe dowry giderlip çykdandyr öýünden. Bolmaýar. Ýa-da iş ýerinden öýünden mysal üçin maşgalaty bilen gatwyr bir ıssalyk ýok bolsa, öýde barmalar, öýdäki mäňir därdip. Şonu ýaladalaryň bolýar. Hawa. Ahatsan bolsa, ılgak gitýän, men ılgak gitýän toýa. Nesip bolsa, bir baraýyn, bir adamla bir şatlandyran. Onu toý dinýär. Bir baraýyn öýe nesip bolsa, çaçykdyň bilen bir. Şonu ýaly. Batyr, men size iki sany aýratdyny görýär. Ýöne men öz pikirimdir. Agam, ses kabul etme, men öz pikirim. Birinciden men ilki siz çykyp başlaňyzda Gyzyl Spartiň kalytanyň oglandy.
Doğru gerek sol. Legenda. Näme düşündiň aýdynmy? Aha. Bizim meşhur şairimiz, merhum şairimiz Türkmenistan halk gazeti Kerim Gurban Nefes'in ýaşlyk dramasynyň toýda aýdyp duran birinji gerek ben gördüm. Ulam o wagtlarym näme ýaňur diskden çykurandyrak wagty, klipden zatdan. Hawa bizim bir toý edendirak wagtda möz öýdäk bilen. Hawa onu dinlenýär. Aýtalap aýtal bloglaryň sesini aýdan hiç mi meňden ok diýenleri. Tamam. Hiç mi meňden ok. Ýöne şol ýalgyny gatyar ýaýrady. Sol näme? Ýene bir zat goşaýnam. Goş. Näkä bir mysal üçin asynwata başlasa, bir halipaň ýanyna bar ýa mysal üçin agalar bir ýardam edýär. Dogry gerek mi diýenim? Yok bu. Siz şeýle özüňiz köçä çykdyňyz. Köçede de dogry ýöremen başardyňyz. Dogrymy? Yok. Ýa-ni men ýalňyş söýlemi? Yok, benim elimden çekenler ba. Şeýlemi? Onu men asgarmyşam. Sen ýalňyşyň okdy, bilen ok prosta. Bilen ok. Näme de ýalňyşlandy. Geçerek nite? Hakykatdan şo ýazgyň sizi bir ýüzüňi tanadan. Sebäp bolan şol inni. Aha. Şuýda näme aýtjak? Anuş Muratturdyýew bir söz diýdi. Şu aýdymçylardan tynwata başlanmada näçe wagt dolu diýerler bolup diýip sorak berýärler onu nedi? Kiçilimden ip bak. Hem kiçilimden ip. Eşitdim menem şol. Şol hakykym ýalňyş ekene menim diýdim da şol. Kiçilimden. Onun hataplama läle nedi? Halkyň sen ikrar edip plan edip tanalan günüňden tanamaly dedi. Menem estimol geçen kepleslerde belli aktasymyz alypam. Ha, sebäbi çağaltda kim aýdmaýdy. Hawa. Daşa dönüňden berýän. Ha, o däl eken. Yaman dogry söz aýtdy halipa. Çağaltda. Atyl haçany qyrar edildi. Ana sen şo diýende şo. Şoýlar. Ana şo gün şol video, şo kadar sportivka, şol aýdym. Ben şey diýip karyeram başa diýdim ýalňyş. Şol partikan barmy şo adam? Şonu bir berdim yaman okuyun. Vermeler kerin ha. Okuyun yaman berelim. Sen ırsın açsan partikan. Şonu ne edip at koyan olsam öýde gaty ýerine düşürdi. Şonu satýanlar bilýärmi? Näme diýler şo eski edip satýarlar? Atır. Şonu öýde geydirip goýamyrsaň. Hawa. Manekeni. O bolar da. Beren adam bilýärmi? Ya ola meşek çyrydadım kanan. Yani usta olan onu. Eylemi? Renkli gödenler onu. O işleyenlere yakar. Zan tavol. Şondan hataplasak 2007'de şol. Şondan hataplayman indi men. Sunnata. Gowy iştine de. Şon näçe ýyl boldy diýip sorasalar. 2007'den görüp nemesen internete girseňem bardy. 2007'de şo gyda sparsykda ýaşykdamyn ýene etremde. Şonu halka tanalymam. Şonu onun toýada ödellik kanaş aýdmamaýdyly. Bäsleşikleri de gatnaşyly. Ýöne men şol Anuş Muratturdyýew halipamyň sözüni gollaýan. Ondan öňki eden işleň halk tanamadym seni. Ol uja giren okýan näme? Sunut ýöne men başlama stažyňa ýeri biler. Düşündüm. Lança stažym var, men aýdymda diýbilersiň ýöne. Sunut ýoly halka tananmak, oluja şo tananan günüňden hataplyma. Inniki näçe bolýar? 20 ýyl bolýar. Toýhanada bir gow konsertlerimizde toýhanada halka edilýär ýani 20 ýyl bolýar. Aslında siz aýdyma başlaňyz belli bir halipa dinleýärmi, belli bir halipa ökünýärmi? Men näli sene haýsy aýdymy ýerine ýetiriş tüýjül bolsa da şol özümden soň başlanýança bolsun, özümden diň başlanýardym. Halipam bolsun, merhum bolsun, şu wagt aramda bawa. Ne üçin tapady? Aýdym tüýjümi? Aýdýan. Şol günlük ýa dinlemekde, dinläbilýär. Haýsam çolady. Aýdym tüýjü boldy. Belli bir aýdym üçin saýlap, şoň hem aýdymy dinleýän aýdym üçin ýok. Aýdyma bunu sesinde de Allah edip bilýän. Ýöne beýle aýdym üçin agla bilýän. Bäýim ne daýyn. Raz staran dinleýän aýdym. Men näme üçin berdim o sorawam? Sebäbi sen aýdýan ýolum, sen bir sisin aýdym äheň bir hiç aýdym sa meňden. Ha, şonu diýerler maňa. Hiç aýdym sa meňden ok.
Öz başyma mysal düşün, men öz pikirim, tomaşaçylarym ýatyna sagyrna. Batyr Muhammedow stil diýdirip bildim. Ne diýip boldy? Diýdirip bildim onu men sözümde halkyň sözi. Oda şükür. Dinleýijilerin sözi. Olan bir ullukan edip bolmajak zatlygy. Etmesi kıyın zat. Bolmajak diýip ýalňyşdym. Etme kıyın hama. Etme başarmaz kıyın zat. Şular ýaly etip menem aýdaýyn diýip dinleýän aýdym ýok. Aýdym bowduny edip lezzet almak üçin dinleýän. Aýdymda özüm bolup aýtmanym bar. Düşündüm. Ay mene başaramamla ýöne meňdäp. Meňden oýdum meňden. Şoda öýkünme köp manam däl ýöne halipalary dinlemek, halipalaryň dinleýän bolan nemäňe ýanky ukuýuňa goşup gidýär. Namçasklar goşup gidýär. Hersinden alyp etden garnyp dur. Sen kaçyklar. Düşündüm. Ene Batyr, ikimiz öz ara gurrun edip otursa. Şo agar oturan var ana. Şu maňa terede oturamaz, şu kamera aňrydyna. Gonjalany daram ýaman köp gurulýar. Batyr aýdym aýtdyr, aýmal diýlen sonra ulan maňa terede ýaşar. Ene başynda näme aýdym aýtyp berjek agam? Demek. Daşkramyny adadyň şonu aýdym. Ýaşkdyraman etdik. Dolu hem aýdymlary ritmi, sady bilen aýdaýynmy ýa-da bir bençik aýtsam, ine dol dinlätler gelse internetde bada näme sa teklip Sebäp doğru dinlätler gelse bar Batyrjan. Şol aýdymy geçen ýyl 2025-de mi şol? Ýürüýte klibede geçirdik. Gowrumy kino etdik. Onu tamaşaçylar gördü. Ýürüýte ödüm gaňgaly düşürdik onu. Ýöne bir mümkin orada 2 bend 3 benden aýdyp beräý. Menin yigit wagtym ey, senin kıyıl wagtym. Ok geçme yılgyňlaň içinde galy. Menin yigit wagtym ey, senin kıyıl wagtym. Diýerdim geregim, çin bolly aýlan. Ämdi boy doşlarym başlary bolan. Sen diýerdin garra, bar ýanma bolan. Ýigdiň öz wagty bar ey, gyýdyň öz wagty. Salyndy derýaba, solumda gaçy. Sülgünden dolupdyr jengeliň içi. Üstünden geçse yılların göçü. Ataş olup yanarmydın gaňaly? Hey kerimsiz, oňarmydın gaňaly? Bilmedim nämenin kesibi bolly. İçin bir samçyny yesir bolly. Şeýtde ödügenim nesibi bolly. Bulaştı kovamı dünyan yağıldı. Attılar maşina, ses ettin ağla. Topullum çektiler kolumdan tuğla. Bir menzile gittim ıydımdan ılga. Gök kurtulum bolsan hey, deniz kıyıvatım. Bir uçuk gaýgyny ýüzüne gidilip, on uçuk söýgüni gözüne gidilip, şahirler üstüne çolsalar ýüdilip, ataş bolup yanarmydın gaňaly? Hey kerimsiz, oňarmydın gaňaly? Oňmanyň, oňmadym, oňmorsun aýan.
şahire geçipdir edebin hayan. Barsam kerim olup şıgır okayan, şıgır ateşli kenar mıdın gangalı, aydın mıdın, umman mıdın gangalı, hey kerimsiz, oğur mıdın gangalı. Arada aylanım tecen yerlerine, yaşlık yıllarının geçen yerlerine, seyredip göz yaşım seçen yerlerine, geçirdim bir gece bir gün vakti, kanlı kim otur ömkü yerine, karanlık kim otur ömkü yerine, bir tapmadım zadım ömkü yerine. Minin yigit wagtym ey, senin gıyıl wagtym. Minin yigit wagtym ey, senin gıyıl wagtym. Minin yigit wagtym ey, senin gıyıl wagtym. Adamlar inimizde de köp sawaldan adam tanıştırmadık. Söhbet Jumayev. Ameledim Jumayev mi? Atasını jigidi mi? Ay tuvalım ha aydan soň men de unuttum. Berekella. Qoğdat döre ýara. Şolat hiç köýnülen ya eser. Ha o dönemde algam gowduň dälen halk çödýär. Halk söýdi, elbetde dinleýijiler bolmady. Gowdat etdim edip şeydi farkyny goýýan bolan hiç kim dinlemez. Näçe gowdat kadidir ýa. Aslında şulaydım şeýle bir halk köpçüligini bir yarar etdimmi, dinleýijiler kabul eder etdimmi başlady. Yaman o bärinimler. Şeýle mi? Ine dinlen çay. Kim tarapdan teklip etdi? Benim teklip etdi. Nazar Noris. Ha. Aýşa sunuat ýolunda fundamentlaryň bir ýerden adaç. Baştan anam bilir. Dava işläli edeli bedeli. Evlin dedwatsda işlenen nädýdim. Aýdym future derip doğru dedwats. Vallahi kompýuter ol. Aýwa. Man kabul edildi. Dinledim adyny. Taşkır. Siz özüňiz Hasan Batyr Muhammed bildiňiz. Hasan birinji ýerek köçede suruty düşäýärler diýerler. Näçinji ýyl? Ýalňyşyna. Şo ýyllardyr. Şeýle. Onda da başga welaýatda. Başga wagt bolamyza. Ana şonda men be. Batyr Muhammed bolupdurdy. Sen wara ýöne am tuwelimi esasen toýlaň welaýatlarda kan. Hawa. Marda da kan barşa garynga dedim mar welaýatyny diýeni. Haçan jaňlaşýan lewaba bar ýa. Ya lewapda ya Aşgabatda bar ýa. Bu Göktepe'de toýunma tuwelimi şu gapdary köp gidýän diýdi. Sebäbi men şoň sebäbim bir zatda bar ýa. Men belli bir stil tutamok. Belli bir stil aýdaýyn diýemok. Her ýerden köp görýän. Ondan soň her stil aýdan aýdymmy? Beş adam dinlenene. Dinlesinler diýem. Her stilen op görýän onuň her ýere çağırylymda bir zat üçin çağırýan. Taklar üçin. Şo gaňalyň oýnatjan bolan hem seni çağırýar. Abi zanat ýa-da klip ara türkmen oýady bardy. Gowy aýdypsyň şol başym sen çolar. Şondan soň ýaş dramadan soň bir haýsy döreden eseriň bir edir şoň derejesinde tutdy ýa şoňa goýulan eserim. Şoňa oň derejesinde inniki 20 bolýar, 20 mil bolýar diýdi ýa. 20 miliň içinde ýeka jetermen tutanok edil o derejesinde. Düşündüm. Goýulat diýip doratdy, goýulanar. Näme bolýar saňa, kän wakkan maňa. Barardym bar oglan saňa. Şol aýdym. Gatwar onuň uzaklaşma ýanragy. Gow kabul etdi. Gow kabul edildi. Şu adam TikTok'da janar taw bolsun. Kim ine koyup video çekip şol paylaşýarlar. Gyýlar oglanlar bile doýat etýänler emma. Doýat da aslında. Kim bilen aýtdyňar şol?
Men Gülnar Ataýewa bilen aýtdym ona. Ha. Gülnar Ataýewa sunuwty taşlady, ýöne şo wagtlar. Olam maryň içinde bu tanalyp gitýän aýdymçydy. Bilýän. Tanýan. Tanýan. Awa öyle. Aýtejene taratyda kändikdi şol aýdym üçin. Men aýtdyňa her belli bir stil tutmamsaň her ýere biraz üçin çağır ýene. Masal üçin näder man tejene çağırdy, tejen stil aýtmalylar. Awa. Ýaşykdyrymyz üçin hem kän çağırlýan tejene. Ýa koper üçin hem kän çağırlýan. Masal galan ýa-ki sahnada edip bilýän oýnuň baraňyň görüp edilýän ýerlerke, bular ýalyp toýsaýan eken. Batyr Muhammed bolmaňa näçeden adam bir ýardama, ýakyndan ýardamy. Bir adama diýjekler, mysal üçin kimden adam bir tutup bilersiň? Birinci Ýaýdan man. Yok, ýaýdan man. Birinji ağam Wepa Muhammed. Ol toýa gitýärdi o. Aýdym edýärdi. Aýdym aýtýardy. Onuň ýöne özü soňra töwese gaçdymy? Taşladymy? Ay, şu adam aýdym aýtýan ýöne toýa gitmek köwese gaçdy. Bir toý menlik dälýärdi. Aýdym aýtman gowy ýa. Toý menlik däl. Ýöne meni urukturdy. Onuň ýaşy Murat Anaýew diýip bir aýdymçy bar. Ol şo toýlar käni Döwrüne diýýär. Döwrüne şo döwrüne hem öz regionuny murgatdy. Tanýa şoň ýanyna goşdy meni. Teleske döwür. Onu oň ýanyna gitdim toýa. Ay toýuň dowamyny bir ýaşdan jaýdym aýtýarym başda. Aýlay ýaş olany 8-nji klatda. Bolýany 4-5 tane adam aýtdym Olar durşuna toýana noktada. Soňra toý durşuna toýlara bilen başlady. Ay ondan soň şo Nazarjana gatnaşdym da özüm bardym da ýanyna. Ýöne kasete çykýarym, ýa klip çykýarym, CNN. Nazar Nurev diýip ondan. Bardym da ýanyna. Şolar ýalan diýip men gön ýagdaýy düşündirdim. Men dedim sponsor ýa falan media ýalan nemem ýok ýöne dedim. Meni baga edip güllösseň men miýwamdan ýersiň diýip düşündirdim da sen hem ýersiň men bir güllödi bilsem dedim bir ýa sahna çykar bilsem hyrmatym bilen gaýtaran ýöne şanyna galman. Şu miýwesinden iýdimi? Şu adam da aşkı näme haşet edilýär. Plan toýuny bak gaýtman üçin. Olam Alipan bolýardy. Onu ulluqan. Atul golla bolan adam. Nazarjan üçin mysal üçin owada şu bar ýa bir garnaşy bardyr toý etse. Batyry sowad etdim diýse pikirimçe şu toý. Abra o, etim näme? Şolanda miýweden iňek bolýar. Etim ağam tuğulama o toýuň tägeden belletken baksam kim gören golaýlaryny görürtlay diýilýän aýdymçy däller. Tuğulama öňranyň tägede belletmeden sebäbi Oýarlardan toýhanada. Oýarlardan emesdik. Orlay planlamışdan ana olan bara borlar şonlara ele diýip oýarlardan emesdik. Ýalan bolupdy. Ýa gönüm aýtýardylar hem gönüm plan başda elken ona senem rap çykardym bara o. Diýip gönüm halka gönmele öyle. Sada da ýürene zatja. Evet netlerim aýdan okda ýürene aýtýardy. Toyda goňuna degdiler. Aya o ken toyda goňuna. Yo, döreçiliň boýunça. Toyçylyk ol näme toyda? Döreçiliň boýunça. Şulaýdym oňarmanyňa aýtmalar lekin hem şunu aýtdym şunu. Ýalat ýok ha. Ay Hudaýa şükür ýa-da ýadym şunu oýba. Ýene toýmaz gadat bolmady diýilýän ýerler boldy. Ne sapsat şuna ağam ne? Men ne bolýar? Şu klibiň şu kino oňarmanyňa geçenki gal etmäsin diýilen soraw köp bolýar. Sen näme hemme zadyň onu gurup duran nokta ağam. Aslında ýoksa men mesele şo bir dakmady sendir ýa. Ya şoň aktýor, duşanok ýa aýdymyň dinleýjisi bir hilok şu tarapdan adlyk edýärdi. Ya şo teatr etdirip bilemdi o. Bilk bara gonç men ne sen işlerini goýup hüdürläp başlandyry internet has ýoň bolan wagtda. Awa. Belki menem
başlamda şowatlar internet ýoň bolan bolsa belki maňa da diýerdiler. A biz näme kaseta çykaryp goýberek? Belki öýde ýany diýlen bolmaky nädedir ýüzüme diýene ýok. Bolubiler olam kämilleşenmede känot dolan alır meňem sesim bişşenne ýanky halkyň isleýän zadym bäý. Şular ýalapady. Rap da adam okudum men o. Söyleme. Ha, bana häzir rap okatdyrsam geçmejen inni bilýänne. Ha şu okudum. Şowatlar temada dedildi da o her yerden gopuldy da. Belki şowat TikTok, YouTube ýoň bolan olsa maňa da kommentariýadan şadan dolma mümkin. Näme edip berdim o? O wagt barp ýöne var, toýada da barp özüň dakat etmeli. Hök ma nataýdyň o wagtlar diňe toýdan toýarlar. Toýda görkezýän özüňi. Toy klip diýilen zatlarym soň çykdy. Toýda görkezýän özüň onu. Şo taýda o telefon numaram alışmak soň adresini alýarlar. Niýe plan owadan plan isen bilýändirler bir toy etjekler taparsady. O wagt toýalýan kamera çoglanlar bar kardeşlerime, dostlarıma. Şolar şu wagt awray beýtdi. Конечно. Näme Tamadalaram. Awa tamadalaram şonýarly. Tamadan O şom diňlenýärdi. Tamadaydı bilýär da plan başyn tutun. Plan Awa. Awa. O wagtlar näme şu toýda apyt alamaz. Söz açýan bir ketip bir nemesine diýmesem şolaýdym gowurup oglanyň öýleri goýýardy. Ya bolmasa özüňe berýärdi plan toýda planlar da aýtdym rahat diýipler bilýärmi? Bu adam gowdur oglanlar emme operator kameraçy oglanyň. Emme tuğulama şu Ahmet şu adam çekker ýöne o wagt kameraçy adı da bilýärmi? Aýdym çam kameraçam. Umuman sunwat. Tamada da. Awa sunwatdan eklenjetýän adı o. Hakykam. Saçym Herovada bir teleskop ýokdy da saçy. Asaňa her köçede bir teleskop boldy. Bir de o baba daýhany ne diýdik o wagtda teleskop. Mara tejennen alyp gaýdylýardy. Mara. Awa. Marda teleskop. Ýasamaly, şonu çykarmaly, neme ýokdur da. Tejennen bitýärdi teleskoplar. Onu Sakarça tarapda olanlar ýasap, o teleskoplar çykaryp urady. Indi şeýle sorwam. O wagtlar tamada da kameraçy mazy diýişdik da orda. Bu wagt näme üçin köpeldi? Şondan eklenjem etip bolýanyny bilýärler. Binswadyň bilýärler. Bizni sadan iller. Döwrüm dessi ne daratan gelip dur. Awa. Telefon oturan ýerinde sarap bolýar kameram, çyragyň, mikrofonum. Toýdadan bolmasyn Allah'ım mikrofonum bilen ýanda boldy durýar. Tur bermeliyam. Bir wagt geljek da diýim. Da şükür näçe maňa mala. Her aparat şuňany oňýar, mikrofonum var. Döwür kamilleşdi. Men özüm biraz şutaýda bir da bellek geçen. Onu oğlanın köpsüne yaş kadırlar var, talibi olanlar var, medeni tutuğu tarayanlar var, ya misal için alparcılığı okap veren oğlanlarda bir düşünce var. Onun prinsip elbet düşünce de koğu düşünce. Ağam misal için oğlanlar geldiler de oğlanlar geldiler. Ağam bir alparcılığı yoğusun ma, benim bir neyden şuraya oğlanım yok diyenle benim. Ben kârım artist olanım, benim için lokan kıyınım var düşmedi. Sen benim tiyatrda sahna tomaşasın önüne çıksaydı yasa aydımçılar yani. Onu nämeden masay, nägire ýekezi berýän masay, bir kitap okudy. Eserler okudy. Sebäbi men berjek maslahatymdar, şu maslahaty mähtäç oglanlar bar bolsa diýjek, oglanlar gelir bar bolsa. Kitap köp okumaly. Kitap köp okumaly. Ondan soň oglanlar gelýär, menim de diýän anana ýa bereketli. Sen şu kar söýýäňmi ýa bir daşyndan bir girdejim boldun diýip edýäň diýen onu käbir aýdýar. Aga men girde düşündüm o hani ağam zanne men şu kar gowur ýany. Gowur ýany söýýäni ondan men soňa görüp ustada görüp oturanlar bardyr, ýyllar oturanlar bardyr bu 80. Ondan soň eline kitap berip goýberýär. Bir hepdeden görüşýär, kitap istendik ýerine sonra görjekdir goşulardan. Pastor kelmegana peziňe berdin daýnalaryň, Kur'an'a eriýdiň, atamrada tawaý. Bu mana edýänler, şonu benim kitabyny erip görýärdim, atyjanyny berdim. Olin şu bir hepdeden duşamdan soň şu kitap okapdyrmy, okamandyrmy? Ya şu hakykatdan şu kär söýýärmi? Ya bir girdi üçin etmän bilip bolýar. Mesele ýok.
Mesele yok. Şolun içine filtre baydı. Geçen yekeze bir oğlum başladı. Ben bellak geçeyim. Seyran kakacağım deyip vardı bir oğlum. Ay böyle mebil magazinin dükkanının bir esaslandırıcı diye reklamasını diye alıp barcı oğlum. Yine dine so geçti. Kalan hiç demedi ürmet sonu. Dime onda kalan şu business taraftan qarayam. Bizim taraftan var ya, onlar mutaya gidip verenler. Bak, ona ahirin boyunlarlar, ağam şeyle sünya gelip. İki taraf boyunca, olaram o alıp barcı ok gitti. Olaram tuvalım halkın kovar yani alıp barcıları. Sunuoto ki antaçak yerkitlenerim. Atan tat giriyor. Fayda aydın çoğusun alıp barcı. Antaçak yerkitlenerim var. Yıkılacak. Onun men pikirimçe şol antaçak yerkidenin ömrüm şolar yani olayam kadiye. Sunuoto. Yanlışımka. Yani bir da koy gitsek, men bir da koy gitsek de giriyan adam. Ağır yol geçip neylem olsa gir bilse bir da koy gidip biliyor. Bir da koy gitmelim kadiye olsan mene. Yok bu dünyadan gidip yok olun derle Sunuot'tan çıkan. İyi koymalı. Plan etip bir diskin kaseta onunla dinlense. Yani yol da görseler halipa silmay. Sen indi halipa diyeler ha. Hala mokol. Am silmay batır mesela ya şam plan aydın var. Şuadım madare telefonumda. Ne koy. Diskin şuadım madare. Ya da YouTube'da görüyor araya şuadım. Ne hemşamin naydım aydan. Şu sorular belirse o. Ama plan silmay senin benim toy ihtiyacın ay. Kavda son mena 10 yıl 20 milyon ötere bırak yaşaman goğarayan. İstenik mesela. Katı koy sen olay. Olsan da oradan. Elbette o. Aslında mesela şöyle toparım bilen bir yaz edip ya vilayetlere mesela halifeler, işeden ustadlar ben ne yapayım yaz edip yani. Koş edilen işte tarihte kalsın yani. İşeden halifeler, ustadlar, eden işten halk yeniden tanıtın ya. Ne var? Yine yaşlar bilen bir gitmez açtım geçmeli yolu da. Geçmeli yolu. Onun var onun ne aylıktı? Onun bir ne atsa dinleyiciler haiş etti. Plan aydım sen çağırı. Vak olu yaşrak geliyen tek diyenler. Onun sonra değilse burada da çayda diyen. Geçilen yolu gavat delen ok. Geçilen yol sözü gavat delen ok. Bulmanla var bir 20 yıl toyhanada bir kaynatı kovda. Doğrudan. 20'den adı. Ağam bir teyze var aydım istedim arada. Bileyenize dost yarım yani. Koymalılar öyde beni. Geliyen sen bana hayvanı söyledim. Ben teklif ettim ağam. Diktafonumda şu adam var. Hava ben teklif ettim. Lokatını yazdırayın ondan tekste esirip. Sebebi onun için teklif ettim. Onun nasarda on çıktı. On ayrıten barar. Ağam Şahir, merhum Şahir'imiz zan anı verdiğim. Eceme diyen aydım aydıp bera ya. Valya. Ladan garmoni tutaydın mi? Dinlen deyince alın mekruvanlar. Geppesin mi yıkmalı? Batır Muhammed. Sol ondan. Res. Şulaydı mı? Atacanağın öldüm toya kendiden olmalı. Yönü Akardığım salyanek yani halifa. Hava inni diyecek olayım toy köp bolan olmalı. Şol hakikatten hem ecetin yanına alarak olup ya da o bize de değişti olup dursun. Hemmemi de değişti. Sana da değişti olur. Hemmemi sonra değişti. Hani? Şun bir küfletçen hoş ketsen aydın. Biliyengece dost yarımken koymalılar öyde beni. Geliyensem karası ver hayvanı söydü beni. Oğul gider kalır ise ayrılığa düzgüler. Adiyatlanar mehrem ene ardılarını düzgüler. Biliyenize dost yarımken koymadılar iyde beni. Tegeliyençen karaşı ver Gayvana seyde beni
Oğul gider galar ene ayrılığa dögeler adiyatlanar mehremene ardalanır yadığım yok il gözüne ilmesemem ilsemem ilim meni gereklese tapar yere girsemem özüm ayra tutmadım bardım ilin toyasına yüreklerden allım orun adım yazılı yadına. Sonra da konformadım diye da. İyilin bunun toyuna hayatına vardım. İyilin bunun adım yadırlı yadına deyip men şöyle yankı diyelim daha olsan. İyilin bunun bir yadına qarsak qoğala. Men in ulardım da hani şol. Bu ateşe neden ardı olamam. Hemmesine yettim. Ağam soğuman göl irinden naçarda onu aytıp bereydi. Böyle onu Olaydım ne olaydım karıştırmağa gerek ya. Kavga karışık görüşünü aytıp bereyim. O MP3'sini yazıp MP3 görünüşüne internete koydum molin. Yani uzak vaat geçmeyen ka konuşacağın konuşuyla işleşip börsögüm bir Türkeş börsögüm men atacanana verdiğim Murgaplı şahirin sunuwatundan toylarda goşka koyanny mun beýle içkin o hatta maşgalak da bilenem tanıştığını şonla bildim. Ya men gowur. Bilýärmi goşka oýnydym molin tas öýkelap näme diýip oturdum o atacanana verdim. Men näme şoda bir gowtedädiň fundamentim diýdim bir da diýdim o. Men toylarda Benim fanady dedim. Ha fanat diýdim men o toylarda diýdim goşkalarna. Sen takdir diyene bırksan verecek boşkuyum ama olar hükman et bunu yak ecemen verdin. Şu adam ne men hengini уже aranjировка sattı aynı gorasını yani böyle koşkutu. İkinci. Ece kuştu. Hava ece kuştu uç gitsem de bir gün. Ece adi. Fanat yap. Ol ece mi şu? Ha ece adi. Ha ecedir. Hem karşında ağlar otuyorun. Ece kuştu. Nem için ağlayanını diye. Ece kuştu uçup gitsen de iru hiç kanat yayıp dolanır yanına. Kim karşında yüzüm sallar atıyorun düşünmeyen neyim için ağlayanıma. Bolmurda şeyledir de ecemi eklep saklap yanısağını koşanına gitmek bilen boluveriyat diyese ecemene uğramakçı koşanına. Evlenecektim enteklenin yanında kiyselim aşıkta cügüyüm şerikli. Bak sen pikremeden nerdin oğluna başka bir olur edip şerikli. Yönü nerede varsan men şu mekan hemem senin mehrem kesbim kuyseler. Emma ece ağlamagın iru hiç illerini ol birinki diýdiler. Adam yankışa naçarda onaydım dinlette. Men näme kliweden ok diýdiň. Ya eser gowda, eser gowy. Arajyra qasam gowy bolup dur, sen dediňde oturup dur. Edelimi diýdim mona sonra ýa. Sen edel diýmediň men onu etjek diýdim. Gowam bolýan halk gowun kabul etdi. Öýdüm, landyralat öýdüm. Hawa. Çıkıştım. Ýöre naçar doganım. Dinlädiň mehmanlar. Naçar doganım bagışla gatnapken davaralara wagtymam bolmady meniň halyňdan habar alara ayal doganım bagışla gatnap toy davaralara wagtymam bolmady meniň halyňdan habar alara mine yetişip bilemma belki sen ýyrak gelirsin yana maňa bir zat bolaýsa ilki sen algap gelersin mine yetişip bilemma belki sen ýyrak gelirsin yana maňa bir zat bolaýsa
ilki sen ağlap gelersin. Naçar doğan, mehrem doğan, södün canım ilkim doğan, ayal doğan, eci doğan, hemmelerden edi doğan. Wagt tapmadık bolup yeriz, kapıyın esetmene, naçar doğan gerek barlı, bir ölüngdü ses etmeli. Wagt tapmadık bolup yerin, kapıyın esetmene, ayal doğan gerek dostlar, bir ölüngdü ses etmeli. Mine yetişip bilemma, belki sen yürek gelirsin, yana bana bir zat bolsa, ilki sen ağlap gelirsin. Naçar doğan, mehrem doğan, sedin canım ilkim doğan, ayal doğan, eci doğan, hemmelerden edi doğan. Ne duyu veren temağına. Yine neye çaat olsun 2022'de çıkardım da 4. yıllarına etip veren. 24. Her aydamda 24'te de klibini ettik misin ya? 23'te ettik. 24 dolaymadı. 23 olamaz. Fevral da. Şeyle mi? Fevral. Onu şulağa geçene kadar sineden mualmanı da saklı. 23'te. Yanlışmadım 23 öydü ya. Fevral'da değil. Ya var ya son finaline kar vardır. Hava. Ben sonra karıştım so kara. Ağram yağdı dedi. Sebep var ama başta İngilizce final bile ikisinin arası var 10 kunudan çekti. Benim karıştım ay dedim şu Mart'a sen yağmasının boğurlay dedim der. Şey diyor fevralın ayağırağıdım ay şu 8. Mart'ın ön yanırakları verdim de Mart'ın başrağını fevralın ayağırağını verdim. Doğrudan 8. Mart'ta demek. Son ön yanacağını verdim ben onu. 8. Mart'ta hödürlüdü aşın. Ha, o. Son ön yan tarafı. Sınıfta en yakın dostum kim? Aydımçılardan. Bir derecelik kuruna diyanetine ben neyme o teadirlesek bir halk o kavul eder ay. Ya mı tanşı şulaydım ay sen yer meksesime oturur ay diyen. Maslahat edip bilmem dayım. Ben sınıfta hiç kimi maslahat edemem o yemin edeceğim. Niye çıkıyor? Yanlışlıktır ama ola. Çıkar yani İki aptalı var. ondan sonra dinleteceğin yönü ne olsun? İki aptalı var ağam. İki aptalı var. Benim son yani. Ha, Hiç edeyim mi diyen o maslahat edeceğin de ne taşımıyor. oldur? Onun diyemem. Hani onu ben diye. Görkedim ağam. Görüp ben o halifeler kardeşlerimi görüp ayıstalar dinleyen. Sen ki yanlış diyemem. Dinleyen yönü bir bilen oturup maslahatlaşıp hemen esası operatörlerime, ödüşlerime, oğlanlarıma bilendir. Daha sonra maslahatlaşamak anladın. Yönü bilen köpülens maksat bilen yerini maslahatlaşacak. Daha kileyun aydımlayış, aydiyanlar niye darsak o oraya, neylere geçsek o oraya. Atak Türkiye'de hiç bir maslahatlaşamak. Sen maslahatlaşardın eğer de 5 tane işin yerine düşmedik orada. Ha onu ne derdim. Neyle öyle yaraydık ondan çarpır uğrardık. Hemen baş- çıkar yanım yüreğine okla niye şimdi diye sonra yüze çıkar. Başta maslahat soramda vermediler. Ha, alam. Oğlanlar canı sağ olsun o işlep veren oğlanlar. İlki Türkmen'e var tele yayılıma. O kap veren vardım geldim de. Ama ondan yürüyüp nimettiler. Çağırdılar işen göre oğlan öyle bir bayramçılık çağrıda geçip durdu onun. Hani şu vaat kanal yol varsa malumlamadım bir yerdeydi. Ey şöyle oğlan dedi restoranda o kap ver. Ödüm duran ok bir yerde. Tuğulum var ya adam anam bilen ok, yaltan manam bilen ok. Al şunu bir okundasından boşrak koyup kömek etsin, tecrübe toplar dedi. Çağırı bollu geliver dedi, okunda boş vaktin dedi. Ay bar ya, no. Türkmen olan oğlanlar ya, içinde hemmeden tuğulum dostum. Bar pora ya, nan ben nay. Yaş küçükten ma doğrusu benden içinde. Ya o din dostum pora yani. Nime klibi
näle düşünmeli bilemok. Bilemok hiç yeri. Hemen aslında tiyatro restoranı bolar diye düşünce var da mende. Restoran, yani tiyatro restoranı. Ondan hiç maslahat veren noktaları. Bol yok diye noktalar. Yani malum yanına geldim de ertesinden bırakıp da malum dedim ya dedim bir okundasından oturup bana ateliyelime bir klip saat düşürürdün restoran pastan okuderdin bir okun bir kamilleşerdin saat diye son için bir çağırdılar okundasından men hepsi klip diye bilemem o dedim ben. Vay dedim kıyınlığı yok dedi. Onu hemen klip demek dedi şu vakanı suratlandır yani sen neydi? Aydım o sözünü dinle. Kadrottan da doğurtup operatoruna maslahatlaştı. Ops kadr neyme, kruplu plan neyme, ops plan neyme, sredni plan neyme. Sudatlar bizim neyme onu adamdan sorap neyme çık. Yaz dedi benim dedi. Şuna batıp sudatlar yazdım. Onun burayı dinledik göreni neyme diyeyim sana diye. Neyme diye işte plan da diye. Sonra orkut. Ona men utan taraf men millili goworyadım ha. Millili yaman goworyadım özüm o da önüvetem. Millilige halife yakın dedi. Orada rakıma. Esası Türkmen oğlanlarının telpegi doğanlı Seyit millili goworattı halife. Seyit gidiverdim. Geçelen yolun bu yere giderken sen aytma atlan kene. Yo mu manaydı yani men diyecek ne biçim görkeden okuyam sebebi. Sen bana öğretmediler. Maslahat soram diye hiç mi öğretme olurdan katamıyorum mu? Olur borçlum der bana. Doğru demen diye. Şimdi sana yana gelseler maslahat veriyen mi? Sekretle öğretecek mi? Hiç yeri. Gördüm onu. O bana selamet. Ana olardan katıyorum. Yo benim öğretim yok da. Ama şimdi sen yansın hatta ilk doğasın kim diye sordun ha. Ben bilesim geliyor. Benim fikrimce sunut yalın iki tane aydınçı dost bolup bilmez. Mümkün olur senin fikrin ha. Eğer de üstedim yalnız hesaplarını, yalnız değilselerim ben şunu da ötkürümde kalar. Üstedimde yokla yalnız plan öyle plan dost değilseler de. Bizden onu misal görkot bilmezler yani. Nemeden son Piko kariyerinden kalandan soğumcalar dost bollu muka. Ben dost deyip ömürlük zada düşünüyor. Belki ben dost karda düşüneceğim baş karakter. Bolup bilir, ikisem toy ötüp börka, ikisem pik davatı, toy dağıtlaşıp bilirler, toydan sonra oturup bilirler. Men o dostluk deyip azar edemem. Dostluk deyip men gıt ulu zada düşünüyor. Yani ödün islesen, islemesen sen konkurent taşın bilen. Şoda. Sen ödün hasaplamay şonu. Yok o men işte o diyiversen. Ol bizim tapan zadımız değil ağır. Bizim tapan zadımız değil. Şutayda mağar. Öngüm şeylesin. Ol düzgün durmuşum düzgün al. Ben şutayda kafa açtım mı? Senin kaptamdan kafa açtın mı? Konkurent kimiz? Ne çalgı yer olu verelim. Ne çotur verelim ben. Ola birinciden. İkinciden hem inni TikTok deyip bir dat var. Komentariya deyip bir dat var. Halkın pikir ol. Onun şu tayda ikimiz hem aydımcı olsak. Tırkaşıp verdi ikimiz. Senim toya gidip verdim benim. Birinin komentariyatını ya diyorlar. Moş daş ettirey bilaydım mı diye olayım. Men dinleyeceğim ya diye. Vah bir bahtırayttıraytın diye. Sen ne mi doğruda kakarım geliyor. Çeker yok. Odan kim dost olup bilemez ama. Ya da men komentariyamda ay. Mana tezenin aydım ama gonjon orordalay. Koysana hu bahtır neyem için aytıttır bana diyse. Menje sana ola ne elem olsa görüpçülüğüm olar. Yok man ol. Şol için yok. Yolloş diyelim. Katlaşsan kardeşim, iştesin. Kardeşim diyelim. Hem meselerim daha şükür. Abi katlaşılmamıyor, gül yalam. Hem meselerim. Şimdi öykü köleşönümden bağırdır. İşte böyle ya. Hükmüne bolmalı daha da. Yani bir irvet kıssağa düşüp mata çünkü bir bağda şeyle kıssağa düşüp geldi de şunu kömek ettim molin. Yıllardır
geçen son yadıma düşen o diýildi de şol. Eşo diýip bolarmy? Bolup biler ýadyna düşmäni bolup biler. Ýöne gara batyr, ağam ýok, seret bir zatma. Dur. Men ne hukya Dur hukuk. yok. Sen düşünmedin ha, meniň tüýün çarşyp berem o. Maşinat berdin mi? Yok, suwmy wagtydy. Men pul berdim ama. He, jayap berdin mi? Yok, pul berdim. He, düşündüm. He, şu ýadyna çykyp durmy. Çıkıp bilermeýärdim. Ay ýok, pul çykma. Şey diýerim. Pul çykmaýar. Конечно, bir ýerde bir mysal üçin toýda bir bolmasyn bir aparatym ýa-da getirip derrew öz pultuny oýup taýyp berse, şol ýerden çykyp biler ana. Ha. Toýda ýa-da şu dogdam şonu sen kömek etdiň araýdy. Bolup biler ol. Ýene pul taýda summa bar. Şolar ýar dostlar şu näme aýdyp aýdyp bererdim. İşe de şönüm da. Ýol gidelim ondan sonra. Sana edayel. Allah'ım canlar sağ olsun. Hawa. Batyr Muhammedow. Gepes bilmek mani. Ýören. Ana durdu palavçı diýerler şonu. O goşguty ba. Söyle doydum ben. Adamlar durmuşun ülöşü ýaly. Ülöş bilýän näme ülöş? Ülöşler ýaly. Adamlar durmuşun ülöşü ýaly. Her kim ýaşamaly bilişi ýaly. Haram hor göri we ýaşa bermeli. Hajatana gerek bolşy ýaly. O dolu ýokmy osy? Da, kitabym var. Näetdiň beräýdi am okumany. Soň ýadyna çykýandyr. Çağalan adam o plan ýaly bolmagyny oğlum diýmeni gerek bolar ýaly adamlara. Bah. Ýören. Ýaly bolmagyny oğlum diýmeni. Bas. Taýmy? Dostur edip bitiripdim ençe haýyşy. Bir bitmedik iş üçin ýürenenler var. Soğut deyip muçuk soğudum toyda varalaryny. Men işim düşündü nark etenler var. Soğut deyip soğudum ençe toyda varalaryny. Maňa gidip galanymda pul ýenler var. İşi düşünün dostu boldum, işi bitenin düşmany. Ýalňyşmajak barynny ettirdiňi puşmany. Düşmanlarym köpülüpdir, azalypdyr dostlarym. Allah özü dosturayan düşmanlardan gorasyn. Düşmanlarym köpülüpdir, azalypdyr dostlarym. Büyük Tanrıň özü bizi nadanlardan gorasyn. Şolaydymym yüreklerine basylyp gider. Göwne anjar insan söz eýesin tapar. Hasapsız zat ýokdur inni edenlem yeter. Menim özümi seçigirýär bollugy beter. Ey hasapsız zat ýokdur inni edenlem yeter. Seçigirýär menim özüm bollugy beter. İşi düşünün dostu boldum, işi bitenin düşmany. Ýalňyşmajak barynny ettirdiňi puşmany. Düşmanlarym köpülüpdir, azalypdyr dostlarym. Allah özü dosturayan düşmanlardan gorasyn. Düşmanlarym köpülüpdir, azalypdyr dostlarym. Büyük Tanrıň özü bizi namartlardan gorasyn. Sen Allah'ın özü oraýmasa men namart dep maňlaýan ýazylmadyk da hiç kimden. Ondan satdaşyp iş çarşan taň biläýäňde. Ora menem oýany begen ýani hiç segenenam. Her bir öňümden durmuşumda her bir öňümden çykan adamlaryň hemmesine tawassul etdim. Her zaman sapak berdi. Bolmasa nädip kämilleşek? Nädip sen ýylyň da? Çekerin ýok. Nädip sen ýylyň da üstten çagaňa terbiýe berjek? Oňa aýdyp bermeli. O bir kaka plan ýene plan bolulum ine mysal üçin men plan ýetdirip ýanyna delil getirip şoňa terbiýelemeli de maňa ne kömek bolýar. Şo her bir sluçy. Ýani toýda göwnüne dedilermi diýe. Toýda da göwnüme diýýän hemmesini bir minnetdarmyn. Şo zatlarym gelýärde
Menin näme üçin görmedi etdiğini bilýän. Şol atlary bir näme bolsa çağalamady. Terbiýelemelär, olar sany başmala. Hani bir de edersin kalan cümlemi nesip bolsa Allah tersine yanımızdan çıkarsın. Yani indi çağızıkla geçip gelýär, jogapkärçilik. İşte ajynda dur. Şoňa ana gerek şolar ýaly olanlar. Hukma. Indi şeyde sonra var. Naharan duduna koyaydın öyle yani. Ýok, ýok sen. Şeyden Sen arka. soraň bermedim. Arkan çöreğini. Menetin aydım oturuyor. Kan güymeni oturuyor. Daway. Ölemem. Bereket versin. Benim ýaly sen şol näme diýip oturýan çöre ýeňen hiç dinläp bey diýip bir kabýanda sıktı. Kömek etmediler diýip maslahat bermediler diýdiň. Aa. Vermediler. Olar borçlum däl. Ýöne. Bana ýöne maslahat berdi. Ýa-berçan ara. Söyleme. Yürütüyor, çağır, parar. Alçırap gördüm. Neyle adım idi? Birinci elene normal maşina alıp dedi. Maşin mörködü dilini. Aytmayın. Onun derejeliğine täsir etdi mi? Ulo. Yok man. İtdiýän eken şol. Adamlaň içinde hemme deňde hele hemme aýdyň içinde hele. Bir toýa baraňda diýdiler. Gönüm getirdi o maşinini. Can, hawona ýa-berçi. Ötürk getirdi maşin. Başyny alyp gitdi o. Şu maşina varsa ne toya diýdi. Bir görýärdi o. Pulum ýok lan diýdim ben. Aýdyl ýok däl rany. Görkün näçemadi. Şu utonýanda görkün. Näçe? Getir. 100 manat. Bolýa olan pulla el ursmany bolýa. El ursdy. Aha. Barak. Telefon berme. Baram. Bayram Meredif. Sen astoji. Ha. Onu sen tanımayan olsan, yani marda bassancak gitýär yani bizden öňdäki, bizden edil öň ýanymy tananan ýyllardan haýsyn tanayan olsan, şo studiýada. Ben eşitýän bayram meret ýönüme tanamam. Şo bagşylan, şo ýyllardan bayram meretfin studiýasyna, sen studiýada barmadygy ýok. Ba. Adam däl daşy ýok. Eger barmadyk bolsaňyz, näşe ol tanalýan ýyllar däler. Yıllık başlan bayram meretfin studiýada barmady ýok. Han men baksam mehmanlara jaňa deýin. Alardan kimligini aýda ýarna. Şunu ýöräm. Belki sesinden tana. Ağam jaňa çek diýdim, çöreği men goýaýdyň aýatdy. Kim aýlýar kadyn? Ala dedi oturma. Ýok, ala dedim. Gepleşmeýän adam ýmaýlar. Gepleşmeýän adam ýmaýlarmy diýende bilmän. Ağam salamu aleyküm. Aleyküm oğlum. Yaşım taplar. Şükür de O vaktini amır kimin? Ağam men şu geçileniyorum täze sanny Mar şäherine aslında bir şähertlerini beri bir 5 suraýdym şeýme Batyr Muhammed bilen ýazgyda otuýar. Ağam bir etse kaýşymda halife sur Batyr Muhammed bir kynrak sora beräýdi. Jogamen Batyrdan alýan islenlik soraw siz. Islenlik soraw berip bilýäň. Men size plan soraw beriňe o soraw beriň bermäň diýemok men. Size täsir edýän soraw. Sizin öz pikiriňiz Batyra bolan pikiriňiz şu soraw bereýin näşe inime şu şäherde diýip islenlik sorawyňyzy berip bilýäň. Tanydymmy? Demeden sorum neme. Ine men berýän öz bilen gurlaşym Türkmenistan atkadynan artisti Ağam Murat Öwel Mehmedov. Aleyküm selam aleyküm. Salam. Ya dele. Sağ ol. Sağ ol olaydır da. Sağ ol Halife Can. Can sağ mı? Ağır sonra verdi ya öyle. Sunu öttünür herhalde. Aha. Mesela aysan satışya diyecek koyala. Kampasitörskaydınlar aytmak satışya ve halk aydınları. Gow soraw. Söýediňiz haýsy? Halk aydınlar düşýär. Halk aydınlar düşýär. Sebebi katı şiiretin bermeliler, kompozitörskalaryň bermeli.
ikisine Ya mağa jogap halkaydım. bermeli. Halkaydım. Halipa jogap. Halkaydım kıyınçı. Ay sen kuasam şey diyelim ka diye. Tabii abi. Halkaydım jogapkärçiligi gatagyrlay. Şoň üçin başardan halipajan halkaydım aýtmajak bolýar. Näde eger haýyş etmeseler başardan. Doğru. Canım sağ ol üstüne var. Al halipajan. Hem aramızda müdamaşa edip göreli ol. Ulajan aramızda müdamaşa halipa. Sağ ol halipajan. Sağ ol taňar ýakan. Sağ ol Halipa. Sağ ol. Anne dip bu erteye yazıp toyda bile görüşürüz inşallah. Var inşallah. Böyle Halipa. Böyle. Tamam. Qoğsora verdi. Qoğsora. Ya kompozit. Ya bu öz halkaydım silla Halipa. İndi kim yıkmanımız? İndi kim yıkmanımız? Alsa alan sonunu men aydırnadı. Ahap söylüyor ver arkayın. Öyle. Esselamu aleyküm. Men şu geçileniyorum teada sanni meşhur aydım şeyimiz Batır Muhammedov bilen Marşahar'ın Nescafe kafeini restorana yazgı dotyur. Inni siz häzir Batır Muhammedov istenlik bir soraw berýäňiz. Jogaby biz Batyrdan alýar. Ýa-da özüni berýän durup kowrukma men adym tutman ötýär. Kimligiňden bilen ok häzir bilýär. Meşhur aýdym şeýle Harnadar Sabirow. Oho. Burnayan oyunu var ya. Assalamu aleyküm. Koy tane kanıyordun ne İşte on taktan on dostum. Huda şükür. Var işler. Ne saatten mestora var ha. Murada var verdim dere. Onu Muratsa sen birinçiden adım kaharlan görýän meýden ömrüňde dedim. Bara nirden alýan energan edim bolýan. Men söýýän adamlardan alýan edi. Anadarjan çağılamdan alýan. Gahar meljek bolsa oğlum SMS ýerýän ya. Kiç körpäme jaňa dip setine eşitýän bolýan. Enerji beri. Aňta da ýöne enerji beri görýän nerdiňlay meni. Ya Müdam men saat ýany Müdam bilen hemen kursulsun hemen bir marda belli filan yani itlerin bir hormat edýän kedine kuwat planyň gawolsun. Ýolun gap bolsun dostan. Benim zannedem aydymyň bu ýere etip halka seýle öteňdirdiň kaçkalar. Batyrın sana beren aýdymmy? Owa batyrın bana. Gepleşikde kimin gepleşenine kaşol. Ha nemede JT Nurlen ýaly. Dinledin dem hemme da aýdymdan dostan. Bir şota diýäliň sen dadym soraşmadym laýtenden bir ýalyň sen dadym. Ol aýdym soralar men kimin aramyzda ýetişip ýa. Bu Ýöne bir zat edip bilýäňiz. Harnadar. Batyrym ara bir öz döreden aýdymdy soramançyk aýdyp bar arkaýyn senem aýdyp bilýän. Onuň bir bolýar. Ya o aýdym çykary taram zora aýdym o bilýändir. Ýöne mane menen bir zat goşaý ustaýdy garşy bolmasaňyz. Hawa iki tane bir sütüniň arasyna giresime gelen ok. Bir gysardyňyz aýdyp gorkýan bolýar. Olaýdymy ýöne öz şahsy pikirim duruk. Olaýdymy Harnadarda bir döretdi, Batır Muhammedov ýöretdi. Aýle, o dogry pikir. Alalaşan men bilen. İkinciden bir kurtlaşym, ikinciden meňindeşim. Harnadarjan. Ýigdim olsa. Ýigdim goller var. Alalaşan şol okaya kagam ýüzüne ödem aýtdym anajan ýüregiň şun ýalyp synowatyň bilen edil esel ýaly bolan. Jaňa tawan onam şon ýalyň seni kak
Oğlan hökmünde de diňe suno işar hökmünde däl. Oğlan hökmünde de seni tananım üçin arkaýyn aýtdym la ýolaýdymy? Tanaýan Aynen namyny. kursdoşlar Aa. bile bir ýokary kujaýdyň. Yani kursdaş bolanda dälir Zatırdan. planyň aýdym alsaň aý ola. Aa. Demerekdir o diýdir ýany oğlan näle. Onlar yalkası mesafat 3 yıllık avre verirsin. Aydım yaşasa oldu. Tazo ömrüň bolsun. Şo ağam ýerde diýdiň ha goşkyny o da Aa. ullakan sag bolsun aýt. Annemin şerif. O muallim adam onun birine kaydımından ayttım onda. Yine o aydımlar var oradan sana aydım düşte hukuk böyle. Ömrüň bolsun. Ana ones sen ullakan maňadan boşa. Tazo ala berjan. Ömrüň dok bolsun. Anladar. Köp sawal wa taýran üçin duruk. Onda men häzir bir batyr haýşe deni bir benden murdy, şolaýdym bir iki benden murdy. Dolaýsa oňa ýetesat ýok. Ya bakızlar, yakıyık kötü olmadı. Avre ver. Davay, taze oldu, davay. Onu näme? Batyr şolaýdym ýerine ýetirip bersem, men ahly toparma adından şola haýşe edip oturum. Dostum barnadan canım. Aydymy. Enedir bereli aýşlanýar. Kevemicim kulamatam yalgarman meni yaşlı gittim köp ağlattım dinlemen seni hep bere hiç düşündüm bu durmuşa görüp görgüni inni çektirim Zanecim yaş boldum Öğütlöňden daş boldum Karanlyk geçti gitti Barmaşkala baş boldum Zanecim yaş boldum Öğütlöňden daş boldum Karanlyk geçti Yanımdaki oğlanları dostlarım sayı Yanlış yaşadım durmuşta asmana gayri Geçip gitti şagal misli yıkılım tayı Yıkılamda tanıdım dostlarımı ömür yaş oldum Zanecim yaş oldum Öğütlüğümden taş oldum Karanlık geçti gitti Barmaşkala baş oldum Zanecim yaş oldum Öğütlüğümden taş oldum Karanlık geçti gitti Barmaşkala baş oldum Men bunu gordum. Hakyky ýerine şonaýdym. Hoş aýaky diýerimizde bir aýdym çykaryp, gelip ödürleýän onu da halk gollasa şo. Halk gollasa şo. Gatwa Aýdym çynem şeýle. Bana aýdym çykaryp. şu gitmişdi bir aýratym bir şu gitmişdi geçilenýär gitmişdi. Şulaýdym aýdarny bir sadandan ulam maslahatlaşyp gelen aýdym ba. Ay yok. Aýdym haşy. Näme aýdym aýdasyň gelýär? Yaşlyk ömrüň iň bir näme süýji, bir iň bir gülleýän ýeri. Yaşlyk bolýar hatta o sebäbi men pikirimçe yaşly näme üçin yaşly her yaşyň süýji de bar, şo goşkyda da bar. Ali bilen men şunu
10 ýaş etende hedil bu dünýede Evet, doğru böyle. 60 atılmyň hedil däl wagt ýok eken ýeriň sonu. Hedil däl wagt ýok. Ömrüň özi başga bular ýaly bir asuda asmanyna bagtyar döwletde ýaşap berdiň ömrüň hedil däl wagtym ýokdy. Ýöne ýaşlyk bar. Ýok. Hemmek üçin meňe ýaşlyk medilleri garalap edil ol diýjek ýok. Ondan şo temana bir kellemde ayladım. Yaş var dedim. Yaşlığım beni bu yollarda taşlap, saçlarıma aksep, nire var yani yaşlığım dedi. Dostluk temana moştum bana. Yaşlı edip gönlüne de değiller ya da dost. Şolattan koşup kalmış, onu şuna et beresim öyle. Yürü abi. Dostlar bilen o yollardan geçip baryas Yavaş yavaş yaşlığımızdan aramızı açıp baryas Ömür atlı hıvırt gödün kuşlar kimin uçup baryas Dostumuzu, düşmanımızı kim tanap seçip Meni bu yollarda taşlar nire var ya Yaşlığım saçlarıma aksipip nire alıp var ya Yaşlığım senin sici günlerinden doymadım men Yaşlığım evlen dans oynayın dostlarımın tayına Olur durmuş uzak yollar Sizcisi bana acıtama Yaşlı edip dostlarımın Bugünlerini belki değiller Bir fırsatlık yaşlığımı Saklap olsa saklayın da Doymadım la yaşlığımdan Gitmesene saklansana Barca günü 18'imde kalıp bolsa Dalat yansa dostlar bilen Ence meylis kılıp bolsa Yaşlığımın bir sağadın Aydım kıyda alıp bolsa Ömrüm mercek, canım mercek Dolan sana yaşlığım Yaşlığım Meni bu yollarda taşlap nire var ya Yaşlığım Saçlarıma aksipip nire alıp var ya Yaşlığım Senin sici günlerinden doymadım men Yaşlığım Eğlen dans oynayın dostlarımın tayına Ağam kovaydım eken ay. Ağam ömrün olsun. Ayıp beren aydımdan söyleyin. Ağam deseyle soru. Sağalanızdan sunu ötesi de yıkkını diyen bağımı. Maňa ýykyr etýän ýok, ýöne aýdym-aýda gelýär için. Evet var yana. Hemmesini kim badyrlaý bolan akly belli bir derejä etip menden soraw berip ýa-ki näme diýilýär? Tayin olmalardı. Ýok, şol ýaşa barýança hemmesine de öýüp baýany şo ýaşa baryp kaka bilen oturup gürleşýär ýaşa barýar. Şonu haşet düşündirýän aýdymçy bolaýmagyn gaýrat et, kakaň rady etjek bolsaň
sunurtun garasından barayman gayrat edip diýenler. Onu hem üçtem bar diýdiler. 4-nji imtak paka 5 ýaşynda ol. Sırap bir aydym büyük tane. Pakabek gördün. Ha, ol pakabek olan bir mektebde diýip bir 7 ýaş, 8 ýaşa baran o adam haşetçek ýöne şuda ýalvar kaka men aýdym şolmadan bolanok diýse ýardam eden ýöne oňa çenni ýalvarja haşetçek ýöne başardan tulurdy alçak geldi. Durmuşdadan ýeke adam täwürden aýtmalardy, kime täwürden aýdardyň özüň üçin. Öpaýdyrna. Sebäbi diňe näme aýdym. Bastiýany gollady. Şol adam däl şu adam Agamy. aýtýar şu adam Bekşi ve bek uç istiyare adam 40 yaş yapıyorsun. Şu adam yanlış kılmaydı biliyede. Ağam da. Ha. Ağam da. Sen o adam sen pensiya çıkanı daydı biliyor ağam. Ağam var sebebi. Bir adam olsa yani. Ben işte kalkam canım. Ken, kuşundu ken, konnoy. Ecem pakirim. Oğulcum deyip konup şehit daydı utarda çalalım. Yani ben bir adam etti. Ha o bir adam diyenler. Ondan upa diyenim. Upa hoca diye dili bilenlerle öldürecek. Girip geller deyip deyip şey. Ağam son soru. Şuna da mesela soru görecekler. Ondan sonra ardı geçeceğim. Süperden oraya. Süperde de sen süperden anırsınla sen gidiren adamla. İkimizin aşağısımız perdeden berdi. Perdeden anırdı. İn bir mehriban ediydi adamla gitti sen yerinde. Şolan hemmesem gerek. İlmin dama gerek sana. Yakin adamla masal için. Ben ustaydan turuyan. Arştan perman eldi. Batır Muhammedov. Sen tuğulemi 20 yıl uğrak gari. Başta 25 yıl içine alya Türkmen halkının içine dinleyicilerden lokal tavrısına alyan, Tanrı arkasına alyan. Arslan perman geldi, yekaca isten bitirecek deyseler. Şu perdan Angredinden in bir mehriban adamı uğratacak yönü, bu damat değil, bu damatlık değil. Gün 24 saat. 24 saatın içine gerek olsa sen şu an alıp Aşkarada da ilak gelebilyen. Gerek olsa ustayda tutturban bilyen. Gerek olsa başka yakın karınlaştan bilen, beğenip son bilen aylanıp gelip bilen. Yani 24 saat vaktim var. Geleydir de hemen son yalı. Germane. Elbette peltepe sonra batıracağım. Sonra ikircinlenmen. Ya ikircinlenmek gerek. Geleceğim getiredim. Canecim yaş oldum, öğütlenden taş oldum. Karanlık geçti gitti, barmaşkala baş oldum. Canecim yaş oldum, öğütlenden taş oldum. Karanlık geçti gitti, barmaşkala baş oldum. Bir şoğunum toyum oldu da. O toy bir toyda adamdan kabul etsin orkadasın beler. Evet oğlunun belli bir dereceye yetenli. Öyle ayağındır kanyaşına yani. Hem adam ayağındır öyle ayağın değil ama yani ödül yarında tere tuttur. Başka da yok. Çağla orkadanın edip. Onun her senin bir akıl taydan bir toru verip plan ne mi diye çok cevap versin daha mı orkadını neyle koruyorsun terbiyesini. Doğru terbiye veriyen mel. Yani hatta da dönmü ya hütte dönmü diyorum yani. 24 saat bana adı olar elbette. Be. Şol iki ardı bana iki saati orkadadım. Biraz toydu. Adamla bilece barardım. Yolumdan çıkışlarını kabul etişleri. Kakıman arkadağımızdan, arkadağı kakıman ferdarımızdan neçet ilalım Hudağa şükür. Şolar orkadar yine dedik. Değil o. Atoy. Ağam näme diýeyim? Mehriban käbäňe. Allah'tan baran mekan cennet bolsun. Nursun näýetsin. Ol serede oturanlar şu. Awasyň bagtlygyny, çağlarynyň, aktyklarynyň nursun näýetsin ağam. Senin soňunda bir sen dinleýijilerine, maşgalaňa, dostýarlaryňa senin soňunda
gow arzuwlaryny beýan edip bilýär, eger istek bildirseňiz. Ne şuňky näme geçilen ýoluň täze sanymyny siz bilen ýazmak nesibäme çekdagam. Ol esasy meni siziň ýanyňyza getiren öz diňleýiçiler. Tamam. Kölen şolara tawarsyn aýdyn sebäbi senik sunuda adam seni belli bir derece dinleýiçiler etýärdi. Onuň belli bir derejäni kämilin çägi ýok. Belli bir derejä ýetip onun ýokary galyp bilen ýok. Şolam sen özüň dönemdäl, ýa-ni bile işleşýän rejissörleriň dönemde sadanlaryň dönemde däl şol. Diýme dinleýijiň saňa beren bahat şol. Şonun ýokary bahat znaç münasip däl. Şoň üçin şu wagtky berýän bahalar üçin meni şu ýeten günüme getiren dinleýijileriň hemmesine ýüregimden, ak ýüregimden ähli maşgalamyň çağırçyklaryň arasynda men maşgalamda iýleýän her bir çörek siziň dilinizden, siziň eliňizden gelýändir maňa. Allah Taala benden sebäp diýen maňa şu Allah Taala bir uratýan ırsgalyny ýokardan gelýän ırsgalyny siziň eliňizden diýen ähli. Şoň üçin ilk bilene size tawarsyn aýtýan dinleýijilerimi edil çağalamdan ziyat barmy sebäbi şolar bilen deňde siz maňa sebäbi şo derejede meni söýýäňiz, şo derejede meni gollaýaňyz. Köpüp tawarsyn aýtýan etçardymam parat ýurdumyzda bir ojaklaryňyzda toýlamyza hyzmat edeýin nesip bolsa toýlamyza baraly. Hemmeňize bir kim ardy ötýänidi şu batyr men o jolumda aýdmaýsyn. Hemmeň ardyňyzy nesip bolsa ýetirmek maňa Huda ýetirsin. Şanyň sag bolsun. Ullukan hemmeňiň adyňyzdan hemmeňiň adyndan aýratyn öz ady maşgalamyň adyny. Şeýle odan ajaýyp bir parahat bagtyar ýurdy peşkeş beren bir şeýle ajaýyp zamanada ýaşatýan Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyda Türkmenistan hökümeti prezidenti arkadaly gahryman Haji Serdarymyzdan köp sawallar aýtýan. Goý gahryman arkadaly gahryman Serdarymyzyň janyna sag bolsun, başlary dik bolsun, ömürleri uzak bolsun. İýlet bähmet tutýar tutum işler elminde hamara başlyklary eslesin. Sen sag bolsun, arzuwlarym şundan bar. Toy, onlardan gow arzuw bolmaz. Allah'tan hemmesi aýdan arzuwlaryň amal bolsun agam. Yeni bir gezek ähli kuwunçlaryna nazar toparmaň adyndan geçilen ýol gepleşige bir gatnaşyp ve sadardan sökütsan bilen bir sesleşdirme bilen bile bir agy ýürüp gatnaşan şu köp sag oturmaýdy ýanam. Şanyň sag bordun ömrüňizde goýdun sunwat älemine kuruk gerek galam ha. Kuruk diýýär. Awa sebäbi kuruk gerek. Sunwat başlandy kuruk başladyň ha. Şanyň sag bordun bütün ardy edýän ähli çağırçyklaryňyzda da ähli maşgalaryňyzda da gowdatlar ardy edýän ähli toparmaň adyndan. Şanyň sag bordun ha. Saňa bir soru bilen jemläýin. Ha? Aýt. Bir aýdymçy saňa jaň edip ben bilen gepleşip gelsene diýse senem bor diýse. Öyle ýa-da. Oşo gepleşikde de gowy men reklam edip meni bir üýüp neme daýda diýse neme diýse. Sunwat bawardy aýdan ýok boldy owaňa salam aýt diýse. Yani sunwat ba misal şini men narda başgalar gowdatlar diýäşil olar näme? Yo mesele ýok, sunwat bawardy mara esasda durýar. Ýa sunnatlardy däl ho. Aha. Sunwat baýdym, şol ýöne suwatdan gowdatlar aýtdym men narda. Ýa. Şonu bir hemen diýen ýalyl, ya. Diýen ýalyl görämesinler diýär. Şon sen Aga men hiç sabirlik kiren ýaşaýan adam däldim ha. Açyk görün öz açyklamam bilen öz pikirim aýdy ana. Okçy janyň sag bolsun agam, ömrüň uzak bolsun, otaba da ýazarsam, hiç bir mesele bolmaz. Sunwat ýok bolsa, ana gelen apel. Men şonu ýaldyryp gönümen olur. Sunwat barmy? Gerek bolsa welaýatlere gider, edip boldy. Eýlek welaýatlere da janyň sag bolsun agam, üstünlük ardy edýär. Ene mehman vatandaşlar, izleýijiler, geçilen ýoluň täze sanyny elbetde Mary şäherine aýratynam awatulama bir Mary şäheriniň bir gelimli, gidimli kafeýleriniň biri, Nescafe kafeýine öz kardeşimiz, dostumuz, bir ustad diýdimiz Batyr Muhammedow bilen geçilen ýoluň bu sanyny ýazmak
ähli wons Allah nazar topar bilen bilelikden nisip etdi. Olam elbette bir näçe dinleýijiler siziň arzuňyzy bize amal etjek bolup nisip edenler paýtagtda usta görýte gelip yeni bir gezek siziň hemme köp sag bolsun aýdýan janyňyz sag bolsun. Elbette biz şular ýaly oturup gurrun ders bolup pikir ders bolup sunat barada söhbet açyp bilýän bolsak onda biz bagtly adamlar. Sebäbi bizi bagtly edýän öz watanyny, topragyny, halkyny bagtly edýän biziň arkadagymyz bar. Arkadagy gahryman serdarymyz bar. Goý olan zanlar sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmidama rewasatlardan rewasatga beslensin. Ýurdumyz össün, özgörsün. 2026-njy ýyl Allah'dan artsgally, bereketli, hasylly, dörüzlükli ýyllar bolsun. Sanyňyz sag bolsun, öýüňiz awat bolsun. Ählimanlar, tesbir ýazym. Okap yetişmeýän bolmagy mümkin. Diňe ýazyp gidin. Kim halifany? Haýsy aýdymçy isleýän bolsaňyz ýazyn. Ýöne ýaşyrak aýdymçy bolsa geçmeli ýol gitmeslik diýip ýazyn. Halifa bir belli bir derejeye yeten aydımçı bolsa geçilen ýollyk ýazym. Men şol aydymça hökman ýüz tutýan. Elini almasa ýaltanamak, aýagyny ulugma öýüne barkaýda ýan. Welaýatyň. Sanyňyz sag bolsun. Men sizi gowar ýan. Gaýrat edip men ýegrenmän.